Bäşinji jelese Aga Mehdiýe açyklamaklyk hakynda. Bu jelesede mowzugymyz şol geçenki jelese mowzugyny yzarlap barýas. Ol bir zatlar iki Aga Mehdiň ynam eden adamlarynyň ulamalarynyň Hanefi mezhep bilen dogry ters yhtylafy bolup duran zatlaryň hakynda inşallah açyklama bereýin. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu jelesede Mukaddimeden bir has aýtjak gürrüňim ýok. Şol öz ýazan jozwalarynyň üstünden, jozwalar diýip özleri öz medresesinden pagş edipdirler. Şuny bilýän, özleri pagş etdiler. Yftihar bilen pagş etdiler. Şu güne çenlimde biz şu jozwany ýalňyşyp pagş edipdiris. Şägirdimiz ýalňyşyp pagş edipdir diýip, il arasynda hiç bir aýdylan gürrüň ýok. Ine, kim dokulan sefesinde Henefi mezhebiň tersine fetwa beripdir näme hakynda? Ispiri bar ispiri, asm, käbir adamlaryň demi gysmasy bolýar. Şu demi gysma bir ispirile bolýar. Şu ispirile iki form bolýar. Bir form bolýar fakat hawa. Bir form bolýar, içinde şoň maýasy bar, dawa dermany bar, suw bar. Henefi mezhep boýunça eger ispiri asm, eger şu sadaja hawa bolsa, agzynda arada bolsa, agzyňy açmaýar. Emma eger maýasy bolsa, suwy bolsa, çe dawa-derman, çe sadaja suw bolsa, fark etmeýär, ol agzyňy açýar diýip fetwa bererdi. Emma bu gözüňe dönende gelipdir, ýagny kim istifade edin kapsul baturkande ruze nemibaşat diýipdir. Ne yaparım? Be icma ulema be, be ruzedar diýär. Ulemalar şuňa icma edildi. Hop, aga, şu gürrüň ýalan gürrüň da. Siz bilýän, şu gürrüň ýalan gürrüň. Ha, Hanefi mezhepde ýaňky aýdan zadyma iki burun fetwa bar. Ol kon daýanýan zady näme? Kuran, hadis, Kuran, hadis, gynansa, gynmasa-da ejma diýýär. Ha nirde ejma bar? Hanefi mezhebi beý diýip dur. Täze gelip Hanefi mezhepleriň arasynda gelip-de Hanefi mezhebiň tersine ejma diýmeklik bu-da bir gelşenak. Delil el-ýaginu la ýezulu biş-şek diýipdir. Ne Kurandan delil bar, ne hadisden delil bar. Bir kaide fykhy şony getirip-de öz fetwa berdi. Yzyndan gorsaý zirzabany, kä adamdan bar ýürek gurmasy bolýar. Ýürek güpbüläp-güpbüläp urup barýar. Şol adamlara diliniň aşagynda bir derman goýýarlar. Şo diýipdir, näme, agzyňy açmaýar diýipdir. Hany Hanefi mezhepde beýle-de. Hanefi mezhepde gorsaý zirzabany agzyňy açýar. Hanefi mezhebe ters fetwa beripdi. Ençeme adam Hanefi mezhep, Hanefi mezhep bilen arasynda ýaşap geldi. Hanefi mezhebe fetwa berýärler, emma Hanefi mezhebiň tersine gynansak. Yzyndan näme? Ispiri bini we gati bini. Burnuňa dawa-derman damdyrylýar-da. Ýa gulagyňa. Eger dawa-derman damdyrsaň, Hanefi mezhepde bar, nälekem bir ibtidaýy kitapdan getirip hak etdim-de, şo beter belli gürrüň bolsa başga kitapdan agtaryp durmadym. Fykhy Müýesseriň 224-nji sefesinde. Meta yejibul kaza dunel keffara. Haçan arazaň kazasy wajyp bolýar, keffaret gerekýär diýipdir. Onda diýipdir, iza adhala dawan fi anfi diýipdir. Her wagt eger dawa burnuna damdyrsa diýipdir. Bilýäň? Ýa gulagyna damdyrsa diýip gelýär. Ikisi bolsa näme etýär? Agzyňy açýar ýene kaza wajyp bolmaýar. Gynansak-da Hanefi mezhebiň tersine fetwa beripdir. Soňam bir täze şol öňki gürrüňi-da. Iýip-içmeklik ýadyňdan çykyp iýip-içseň, agzyňy açýarmy? Ha, ýadyň agzyňy açmaýar-da. Muňa gürrüň ýok agzyny açmaýanlygy. Emma fetwa nirden? Fetwa hadysdan fetwa berýär. Hadysdan fetwa berjek bolsaň, geçen jelsede barha-barha aýtdym-a. Hadysdan fetwa berjek musulman doganlarym 160-dan eýläk şert bar diýýär-de. 160-dan eýläk, o şertleri men düzemok ki. Muhaddisler düzüpdirler. Şol 160-dan eýläk şertiň 101-lenji şerti näme? Sahih Buhary Muslimde bolmaly. Ol aňyrda näme şurut bolmaly ki biz ondan habarymyz ýok. Bu-da gelip baraky özüni şol ulakan ulamalaryň ýerine goýup, Hiç bir şurutdan habar bolmany, sadaja inärlek hem hadysdan manakim özüniň fetwa bermekligi gaty bir ýalňyş. Yzyndaky gününde külli hokmy üýtgetipdirler. Ýani bir zat ike wajyp farz diýip goýupdyrlar. O da näme? Sadakaýy fitr. Molla sadakaýy fitr ähli sünnetden ähnafyň ýany näme? Wajyp da. Biziň ýanymyzda farz de. Ileriki wada näme diýýär? Sadakaýy fitra farz garar Kim? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem diýýär. Pygamber Hudaýsalam diýýär, sadaka fitr diýýär, farz etdi diýýär. Hanefi mezhep näme diýýär? Wajyp diýýär. Wajyp bilen farzyň kän farky bar-da. Ondan soňam näme diýip tada? Hop, sadaka fitri kim bermeli hom diýýär, bilýäňmi? Kim bermeli? Hanefi mezhepde sahibi nisap bolan adam bermeli. Her kim bermeli etmeýärler. Eger sadaka fitri hemme kişi bermeli bolsa, hop sen kime bermeli hom? Sen kime bermeli? Bir garyba bermeli la. Sen hemme kişi bermeli etseň bolýar. Sadaka fitr üstadda hiç bir nesap zadyň gürrüňi ýok. Eý palança şu mukdarlyk zadyň bolsa, o-da bermeli etip goýupdyr. Halyňky Hanefi mezhepde beýledi. Toran diýeni gürrüň getiripdir. Sadaka fitr diýä aýt namazdan soňram bir adam berse, ýadyndan çykypdyr. Aýt namaz okymaka bermeli sadaka fitriňi. Ýadyndan çykypdyr. Sadaka fitr diýen şu baş bitiren gürrüňi. Om aýt okulandan soňam berse näme? Hanefi mezhepde şol adam günäkär bolupdyr. Istigfar etmeli, toba etmeli, ýene-de bermeli, umyt Allah Taala kabul etsin. Emma bu taýda näme diýýär? Bu taýda diýipdir, delil ýok kim. Inşallah jaýyz haýyt bolupdyr. Hudaý islese. Indi ne Kurandan delil bar, ne hadysdan delil bar, eger Allah islese diýipdir-de. O da bir jedid muftiniň etýän işini Hudaý saklasyn diýen. Onsoň bu taýda soram näme diýýär? Tarawa namazyň üstüne gürrüň etdirler. Tarawa namaz diýipdir, hiç kime wajyp däl, ýöne sünnet diýipdir. Sünnet, biziň ýanymyzda näme? Sünnet muakkede. Sünnet muakkede diýerler näme? Der hukmy wajyp, hetmin okymaly. Sünnet bilen sünnet muakkedäň gürrüňi kän fark etýär. Ştadan geçip şun sünnet muakkede bolup duran Hanefi mezhebi näme diýýär? Sünnet diýipdir. Bu ulkan ýalňyş. Om ondan soňram da etekde näme diýýär o-da? Tawsima bi zenan musulman ines. Biz musulman heleýlere Şindi şo bakan heleýlerini towsiýe edipdir. Dan bütin külli ummatydyki ýaýrapdyr dan gürrüň. Ki eger imkany edaýy namaz der mesjid nabaşat, bir wagtda mesjide gelip bilmejek bolsala, ha ola zenanlara mesjide geljek bolsala, esli mezhep hanefi mezhep zenanlar mesjide gelmeliler diýýär. Zenana öýde okymaly, öýde okyda 25 barabar sogaby bar diýýär. Bir wagtda mesjide geljek-de bolsa hama tarawa ýalak, hulasa jymga ýalak hem gürrüň eşitjek bir zat etjek diýip, näçe tane şeraýyty bar. Bir şerti şu ki, mährem bilen bolmaly. O bir şerti şu ki, ýoly aýra bolmaly. O bir şerti şu ki, hejap yslamy bolmaly. Hejap yslamy diýenler ýüzi örtügli bolmaly. Hejap yslamy diýen depeden çadyr ýalak borgasy bolmaly. Aý şu türkmen ilatynda şu wagt bamy ki gelip şular barak heleýleri mesjide getirjek bolup ýärler he? Bamy aýa he? Gynansak da barak hem jymga diýip duran ýerlerinde heleý erkek barak hem şeýle heleýler gaçyp barýar indi. Jymga gelipdir pakyrlar. Ýoly aýra däl. Bilýäňmi? O hejab-y islamy ki Kuran beripdir, ol arada ýok. Milletdeki biradar bilenak, o menberden-de çykyp gürrüň bolýar, Kuran sünnet, Kuran sünnet. Hany Kuran sünnet? Kuran serahatdan dessur beripdir zenanaň ýüzi örtügil bolmaklyga. 59-njy aýat sureýe Ahzab barda oky sen, serahatdan beripdir Hudaý tebarek we taala ki zenanaň ýüzi örtügil bolmaly. Mezhepde-de şeýle. Wal mar'atu ma'muratun bi sitri wajhiha anil ejnebiyyin. La li'ennehu awratun bel li hawfil fitne diýip Hanefi mezhebi Reddül Muhtarda serahaten geligili ki zenanaň ýüzi örtügil bolmaly diýip. Indi o gürrüňden o gürrüň hin dursun. Näme diýýär o-da ştada? Namazy terawih der menzil heleýle haş rekat ada namaýan diýipdir. Näçe rekat okamaly diýipdir? 8 rekat okamaly diýipdir. Ozam, hop, bu fetwa sen nirden berýäň? Şun terawi ba haş rekat bi sünnete pak nebine mutabyk teres. Şu pygambaryň sünnetine 8 rekat okymak mutabyk diýýär. Ine şuňa diýerler gaýry mukallediýet. Şak wehhabi wehhabi diýen adamlar şular şolar şeýle. Şu wehhabi men hemişe muny aýtýan. Käte pikir edýär wehhabi bir töhmet myka diýýär. Dogry nagada adamlar töhmet durýar sen wehhabi diýip. Emma wehhabiň o teleke zat Wehhabiýet külli mana ähli sünnet we jemaatdan de, ileriki bir fetwa taşy. Kän mesailler bolýar ha ähli sünnetde ejma diýilýär. Ejmai mesailler bar. Ýa o taýda Hanefi mezhep ýa Şafi mezhebiň gürrüňi ýok. Dört mezhep bir çukura tüýküripdirler. Şoň biri näme? Tarawa 20 rekat diýýär. Emma bu näme tutupdyr? Tarawa diýýär, 8 rekat boha diýýär. Bu diýýär pygambaryň sünnetine diýýär, şu diýýär munasyp diýýär. Ýagny agaý folany keşdada gelipdir, şunda fetwa beripdir. Ýagny tarawaň 20 rekat okymaklygyny sünnete mutabyklygyny Hezreti Omar bilmäpdir ýagny. Hezreti Omar radiyallahu anhu ijma bolýar-da. Ymam Adem rahmetullahi aleyh bilmäpdir. Ymam Şafii rahmetullahi aleyh bilmäpdir. Ymam Malik rahmetullahi aleyh bilmäpdir. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi bilmäpdir. Ýagny olar bilmäpdir, aga gelip Türkmenistanyň bir çetinde bir palançy däne molla bilen şu teşhis beripdir ki, şu pygambaryň sünnetine şo mutabyk. Şul adama näme diýmeli tabii? Şul adama näme diýmeli? O men wagtynda şul adamlar gomrah diýemde, ýol ýitiren diýende, men kafir diýende, müşrik diýende, ýa başga bir zat diýende, e başga ýol ýitirdi. Gomrah diýerler şu musulman doganlar. Ki dört mezhebiň mukabylynda gelipdi barahym. Bu da Hanefi mezhebiň adyna gelip beren adamlara fetwa bermeklik şu bir ulakam bir ýalňyşlyk ýa. Soňam da bu taýda gürrüň ertde awalda geçdi. Ki Ibn Teými rahimehullah özüne ony murdy etibar adam bäzden teferrudaty bolupdyr Allah rahmet etsin bendäni. Şutada diýe hop rukuda diýe bir etminan tapmaly. Adyndan näse tesbih etmeli üç tarap. Kim aýtdy? Ibn Teými rahimehullah aýtdy diýe. Indi Hanbeli mezhepden gelip Hanefi mezhebiň içinde fetwa berip durmaklygy. O soramda inelekem, soramda meswakyň üstüne gürrüň etipdir. Meswak diýe gurmaklyk hakynda gürrüň etýär-de. Hanefi mezhep boýunça ýani gündiziň şu ertden agşama 5 wagt namazyny sen meswak sünneti ursaň bolýar. Meswak sünneti ursaň bolýar. Şol ol bar ahim bir tagamy ýok, zady ýok, hiç edafa zady ýok bilýärsiň. Sünnete mutabyk hiç irady ýok. Şu de sada gürrüň edip o beý diýe, bu şeý diýe, bu falan diýe. Aslyn biz o zatlar bilen näme işimiz bar? Biz millete fetwa beremizde mufta bihi kabul aýtmaly. Bäzem bir gürrüňler bolýar, mezhebiň içinde o beý diýipdir, bu şeý diýipdir, bu şeý diýipdir. Aga, fetwa haýsyna? Fetwa şoňa dämi, şoňa mufta bihi diýilýär. Fetwa berlen şo. Şony aýdyp milleti serdergum etmesizlik. Mezhebiň öz içinde ha. Mezhebiň öz içinde fetwa berende, o kitap beý diýipdir, bu kitap beý diýipdir, bu kitap şeý diýipdir. Bu dogry däl. Şu kitaplaryň içinde muhakkyk ulamalar bar, ähli terjih bar, haýsyna fetwa beripdirler. Şony aýdakyny milleti halas etmeli. Bu kim mezhep bilen işi ýok ki, fukahalar diýip, o beý diýipdir, bu şeý diýipdir diýip, külli milleti awara edip goýýar. Näçe mezhebiň arasynda öz aklyna geleni aýtmak suratynda gelip şu suratda fetwa bermekligi gaty ýalňyş. Bäzi mi goýan diýipdir. Miswak eden derhal ruzy heme wagt. Çe evvel ruz, çe ahyr ruz. Mustahab. Bäzi diýenler kim? Henefi mezhep şo. Henefi mezhepde şeýle. Şolar bäzi da bulaň ýanynda bilýäňmi? Bäzi de şeý diýerler. Hany Henefi mezhep özi bir küllen, kül ummatyň özünde haýsy bir mezhepkän? Adamlary. Henefi mezhep kända. Tabi 80 derse de Henefi mezhep nämiş? O şol 80 derse bäz bolmaly. Wagmy ol bir kelle agyrdaşly. Ol bir kelle agyrýar. Soňra tada ýaňky Şawwal aýda Arazaýyň yzyndan gelen türkmeni Meret aý diýýär şeýle dälmi? Şonda altyn ara tutmaklyk hakynda olman beý diýýär, bulman beý diýýär. Şoňa meňzeş musulman doganlarym. Oňa aýtjak bolýanym, men hiç kime ýamanlygym ýok. Ýöne gözüm bilen görüp durun dogrusy ki biziň musulman Hanefi mezhep doganlarymyzy şyla Hanefi mezhepden at tutmany Kurany sünnet şuar bilen gynantakdy hem akydada hem furuatda mezhepden çykaryp küllen mana hem naguz billä Hanefi mezhebe şyla gomrahi diýip durlar. Ha indi ýuwaş ýuwaş aýdyp başlap durlar da bilýän etekdäkileri. Nime ola kollaň heniz diline gelilmän dur. Näce aýtjaklar bilýän hakykatynda. Näçe näce aýtjakdan bilenoklar. Walla ta nesip etse inşallah taala indiki hepde indiki indiki jelesede Allah nesip etse indiki hepde diýdim ýalňyşyp. Indiki jelesede ol bir zatlar ki Aga Mehdiň ynam eden ulakan ulamalarynyň atasynyň eden ýalňyşy bar. Ýalňyşypdyr gynansak-da gaty ýalňyşypdyr. Bir kitap işi mantygy Türkmenistanda pahş bolupdyr 47-nji ýylda. We şoň lap desse evvel şägirdiniň öz agzyndan men üst salyp eşitdim. Şo kitap kime gerek bolsa meň ýanymda bar. Şo kitabyň üstüne ittifagan şol ulakan tagsyryň bar ahym, şo ulakan şägirdiniň mohry-da bar, ady-da üstüne ýazygly. Hany geler-geçer gürrüň däl ýaly. Şo kitap 47-nji ýylda türkmen il arasynda paýlanypdyr. Şu Osmany Wehhabi şonda bolşupdyrlar şular. Ýani şu Wehhabi Wehhabi şo kitapdaky bar zady her kim düşünse-de bar ahym ol aýaga galar ýaly. Şo taýda bir ýalňyşlyk bolupdyr. Ki gynansak-da şular şu günki gün şo bolan ýalňyşlygy öwrüläp jaýyna getirjek bolup ýörler. Ýöne nädip näce getirjegini bilenok. Ol iki şu kitaby paýlapdyr-a, pagş edipdir, ol öz eden ýalňyşyny düşünipdir ki, öwrülipdir yzyna. Dogry, Henefi mezhebiň mutabyk şägirtler terbiýe edip beripdir, öz Şafii mezhepde bolsa, bilýäňmi? Emma bula gynansakda şu günki gün şol edilen ýalňyşlygy ýamaşdan jaýyna getirip manahym milletiň aryna, milletiň horduna, milletiň manahym duýgusyna şony saljak bolup gezip ýörler. Şo kitapdaky bar zady inşallah men size aýdyp bereýin. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.